Akıllı gıyız. Bir var eken, bir yok eken. Gadim zamanna Rum diyen yurtta ay diysen ağzı var, gün diysen gözü var. 18 yaşın dolduran bir kıydı var eken. Bu yurtta payhası, görmegöylügi, zekini bilen şo gıydan öňe geçýän ne erkek, ne de denan var eken. Gowher hrydarsız bolarmy? Bu gowherin hem hryjdary köp bolupdyr. Alyssan ýakyndan gelen men diýen ýigitler gıydy özüniň törüne geçirmäge synanyşypdyrlar. Emma gıydyň şerti agyr eken. Onu ýerine ýetirip bilmän, iki jahan oworosy bolan ýigitler arman bilen gelen ýylaryna gaýdypdyrlar. Rum ýurdunyň köpü geçip ady galan, ýaşy esliğini sermäp barýan bir padşasy bar eken. Bu da güllerde bir gün ansabyndan geçip gıyda aşyk bolupdyr. Sehetli günü şu günnür diýip, şenbe günü wezir wekillerini gıydyň öýüne sagçylyga beripdir. Gıyd oň sagçylaryna padşa uly ýurduň eýesidir. Men oňa ýöneköy şert goýjak. Ol 18 öküzçe, 25 öküz, 60 nokta, 70 agty bersin. Şu zatlary tapyp getiren güni padşa äre çykjak diýip aýdan. Sagçylar gıydyň aýdan zatlaryny derhal tapyp padşaň ýanyna gelipdirler-de. Padşahym, gıyda size öňden aşyk eken. Padşa 18 öküzçe, 25 öküz, 60 nokta, 70 agta bersin. Şu zatlary getiren güni oňa aýal boljak diýip aýtdy. Ýanyňyza gelmeýänkek, gıydyň aýdan zatlaryny ýurtdan ýygnadyk. Padşahym, toý tutuber diýipdirler. Köp çarşenbäni başdan geçiren, danalan maslahatlarynyň gulagy ganan padşa, gıydyň şertiniň düýbüniň çöplüdigine akyl ýetiripdir. Ol ýüzleri otda daglanan kelle ýaly ýyrşyryp duran wezir wekillerine gıyt kıyın şert koyan eken. Ol işten urupdyr. Gıydyň 18 öküzçe diýdigi, padşa 18 ýaşynda bolsa da diýdigi. 25 öküz diýdigi, iň bolmanyna 25 ýaşy bolsa da, şo ýaşda adam garadan gaýtmaz bolýandyr diýdigi. 60 nowtosam, padşa 60 ýaşapdyr. Ol nowtolanan garry öküz ýalyr diýdigi. 70 agta diýdigem, ol garrap 70'e ýeter. Ondan soň ol biçilen agta öküze döner diýdigi diýip, gıydyň salgydynyň manysyny çözläpdir. Ýyrşyryp duran wezir wekilliň ýüzleri bu sözleri eşitip, 3 ýylan ag esge dönüpdir. Olar ikeplenip gaýtmak bilen olupdyrlar. Padşa bolýa. Gıydan umydyny üzüp, garrylygyny boýnuna alan padşa güllerde bir gün maňa nesip etmedik gyrnak gynanyp ölsün diýip, onu zor bilen başga bir ýurduň padşasyna satyp goýberipdir. Bu padşada zalimlikde Rum padşasyndan kim galarly däl eken. O gyz getirilenden onu ýanyna çagyryp, men bir ýyllyk awa şikara gitjek. Şu bir ýylla men özümden bir ogul dogulmaly. Edil şu möhletde suw atyndan bolan baýtalymam awa münjek. Atymdan howru goýulman, taýlasyn. Şertim ýerine ýetse, seni aýal edip saklajak. Ýerine ýetmese, öldürjek diýip, wezir wekiller bilen çöle çykyp gidipdir. Bu gyzda da 40 gyzyň görki, 40 dananyň akly barmyş. Bu da iýje gişek azyk tügülüni alyp, 40 kenizinem iýdine tirkep, buluň iýdinden atsalypdyr. Padşaň ýoly şu ýerden düşdi gerek diýip, çölüň bir ýerine çadyr urap, kenizleri bilen saat söhbetde boluberipdir. Awlap,
met bolup ýören padşahyň ýoly sehetli gün çölüň üçünne gurulan çadyrlaň üstünden düşüpdir. Görse 40 sany ak çadyr. 40 sany ak çadyryň ortasyna gyzyl elwan geyinen keniz. 40 keniziň ortasyna gyzyl çoğ ýaly bolup oturan ýüzi perdeli owadan gyz. Padşa bu ahwala gözi düşenden sarsaň bolup akyl huşuny ýitirip duruberen. Bir wagt huşuny jemläp özüne gelen. Attan at gaýtarym ýerde düşüp, gyýda edep bilen ikeplenip salam beren. Gyýz oň salamyny alyp, kenizlere myhmanlary hezzetlemegi buyurupdyr. Suwçym salymda iriýmişiň seresi, çakyrdyr şirabyň ýitidi ortaga öýlüpdir. Eýilip içilip mes bolunypdyr. Padşa gaýdanna gyýlary öz çadyryna myhmançylyga çagyrypdyr. Çağırılan yere erinme, çağırılmadık yerde görünme diýen nakla eýeren gyýz aýdylan güni çäş wagty kenizlerini alyp padşaňka myhmançylyga baran. Myhmançylyk diýsen gowy geçipdir. Padşa tutan awlaryndan dürli dümen tagamlar taýarladyp gyýlary hödür edipdir. Soňra keýpi kök bolan padşa bilen gyýz küçde oýnapdyrlar. Padşa kim küçde ýeňilse bir gije myhman bolmaly. Ýeňlen ýeňeniň ygtyýaryna bolmaly diýip şert edipdir. Gyýda da geregi şol eken. Ol razylyk berip, oýunda ýeňlen bolupdyr da, şu gije padşa bilen bile ýatypdyr. Paýhasly gyz, hüşgär gyz padşaň göwker monjugyny beligi üçin alyp, ykjam ýerde gidläpdir. Kenizlerem suwatyndan bolan baýtaly padşaň atyny höwre goýupdyrlar. Bu ýagdaý bir näçe gün gaýtalanypdyr. Maksadyna ýeten gyz bir gün köşke dolanypdyr. Padşa bolsa bu tilsimden habarsyz bir ýyllap çölle gezipdir. Bir ýyl geçipdir. Padşa awdan ýurduny dolanyp gyzdan habar alypdyr. Görse gyz ogulla ogurupdyr. Baýtaly taýlapdyr. Muny gören padşa akyl huşuny ýitirip gahar gazaba minipdir. Jellat diýip gyýgyrypdyr. Jellat derhal bolupdyr. Şo wagt kenizleň baş tutany orta düşüp, bolan işleri birin padşa aýdypdyr. Padşa bolýa. Özem münkür, hemem zalim bolýa. Ol inanmandyr. Şo wagt gyz bile ýatan ilkinji giyjämiz, münkürlük etjeňizi bilip, belgi üçin sizden şu göwker daş alypdym diýipdir de, padşanyň göwkerini çykaryp öňüne goýupdyr. Zalim padşa öz emeline çolaşyp, gyýda boyun bolmaly bolupdyr.